Assalamu alaykum hormatly ýerleşler. Şu gün 2025-nji ýylyň 20-nji noýabry hepdeniň 4-nji güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanalına. Hormatly ýerleşler, şu men bilen Muhammed Düýji, ýagny Demokratik Güýçleriň Koordinasiýon Sentrynyň ýolbaşçysy gatnaşýar. Efirimizde Muhammed ağa hoş geldiňiz. Assalamu alaykum. Salam watandaşlar, salam Murad ağa. Hormatly ýerleşler, ine şu günkü biziň temamyz Türkmenistanyň gelin habarlar. Türkmenistan için bolýan zatlar. Biz köp zatlar aýdyp ýetişemdik, ýa köp hadisalar, köp ýanky aksiýalar, manifestasiýalar Türkmenistan içinde daşyna şol kezap hökümetler bilen bolup geçýär. Şoň üçin biz ýetişigimizden aýdarsy-da galany özümiz Azatlyk radiosynda, Türkmen News'ta ýa-da TikTok'larda görülersiňiz. Şoň üçin gelin birinji materialy geçelim, Muhammed ağa ruhsat berseňiz. Ben häzir görkedeýin birinji materialy. Ine Azatlyk radiosynda şurýaly bir neme çykdy, maglumatlar çykdy. Watandaşlar, bir minut. Şunu Muhammed ağa siz kommentary berýärsiňiz, gowur. Men temany aýdyn. Et gymmatçylygynyň ardyndan möhleti geçen et önümleri satyba çykarylýar. İýimden soň zäherlenýär, ýaşaýjylar köpelýär. İýimden soň ýanky zäherlenen ýaşaýjylar köpelýär. Şu arada siz aýtsaňyz bir söz, oňsoň biz ýanky diňledeli bolup geçen zatlary. Murad ağa, men emme zatdan öňçe bir zady aýdyp geçjek bolýan. Bir İranly aktivistimiň aýaly, ýani Türkmen Doktor Ahengeri ol näçe ýyl mundan öňçe aradan çykdy, Germaniýada bütün ömrüni ol şu türkmenler üçin göreşdi. Türkmenlerin awra üçin göreşdi. Şoňam iň wapaly aýaly Halime Gelleje olum habar etdik şuň aradan çykdy diýip. Halime Gellejem Türkmenistanda köp adamlar tanıyandır. Tebebi Türkmenistan'da yaşadı. Hem Aşgabat'ta, hem Daşovul'da, hem Çercev'de. Bula görün vatandaşlar şulo doktor, yani bir bay maşgaladan yönü Türkmen için, Türkmenlerin avrayı vecdanı için göreştiler ve öz işini taşlap, bar mülkün taşlap Sovet Soyuzu'na geldiler, sonra Germaniya geldi. İnni şunem, şoň aýaly yan ýoldaşy, iň anamdar adamy Halime Gelleje olum ören aktiv şu zatlara gatnaşdy we iň soňunda da awraýlym şu dünýäni terk etdi. Men birinciden şoň maşgalatyna, ýygyny galanlaryna tesliýet aýtýan, goý olum Halime Gellejem ýatan ýeri ýakty bolsun, ýygnäkilere awraý bersin, goý görjegi, gowy bolsunlar we ýatan ýer cennetten vurdu. Yöne şunu yanak avraýly ölmeklik. Öz watanyň üçin, Türkmeniň taryhyny ýyl galdyrmaklyk ol bir uly iftihardyr. We şunu yanak adamlar bir halkyň taryhyny ýasaýar. Şo sebäpdenem ähneke şunu yanak adamlar watandan aýra düşüp, öz watanyny söýüp, öz halk üçin edip Germaniýada aradan çykdylar. Bütün halkym şoň gynan ýarlar şoňa şolary gollak gezdiler. Hemmesem bir halkın kahramanı aradan çıktı deyip şonun belleýärdi. Boldy Murad ağa, men onuň innik tema sen aýtjakdadyň bolsa aýt. Halime Gelleje ýatan ýer ýakty bolsun, jaý cennetde bolsun. Hemme eden Türkmen halkyna iýdigiler göreşi, iýdigiler kömekleri Allah Hudaýdan gaýtardyn. Ýani o dünýäsinde adamlar, vatandaşlar, men şoň üçin diýen, bir gün ýaşamaly, bir gün awraý ýaşamaly, şoň üçin gaýrat edin, awraý bolary. Kezzaplara öldürmeli, oýnatmaly. Bir topar maşynliklara, Gurbanly Serdar Berdimuhamedowlara öldürmeli, oýnatmaýyn. 80-nji ýylyň propagandasy bilen biziň başymyza aýdy. Şoň üçin ünsüň şu zatlara. Bize olaň durmuşy, olaň bize berjek durmuşy geregi ýok. O 80-nji ýylyň durmuşlary. Biz o durmuşda ýaşap bilemok. Häzir döwür ütködi, ömür ütködi, hemme zat ütködi. Şoň üçin bize ösen nöwret gerek, ösen nöwretiň içinde diňe iki adam ösen bolmaly we onuň garnaşlary hemme Türkmen halky ösmeli we hemme mümkinçiliklerden peýdalanmaly. Ýene biziň efirimizde aktivistimiz goşuly Nazar
Nazar hoş geldiniz. Salamu aleyküm. Waleyküm assalam. Inni öz temamda geçelim Muhammed Avrupa Bolýar, bolýar. Yine serden men bir size material bolýan Azatlyk radiosyna. Özüňiz eşitenseniz etin bahasy 150 manada çellik gally. Oňa açyk düşürdiler. Ýöne üns berseniz 34 ýyllap şo zatlar. Et galýa, un galýa, adamlar töle bilen ok. 34 ýyllap bizim aýlamyz 100-150 dolar. Ine şoň üçin bizi garyplykda saklaýarlar. Sen bir zat galsa derre ýanky maşgaly büdjete degýär. Ine gelin bir parça dinlädiň şu Azatlyk radiosyna materiallary. Ha Muhammed aga mende ses ýok. Men ses berilemok sebäbi programmamy ýa Windows ütkü. Ha, şeýle men her goýaýyn onda. Özüm goýaýyn. Kim görmän. Bizi TikTok'ta da görülersiniz. Biz her TikTok'ta efir tutuz. Şol efir YouTube'da gutarsaň men TikTok eden, sizin soruňyza jogap berin. Eger soruňyz bolsa. Bakın men her YouTube'da efir 60 manada goloýlan mahale soňky günlerde döwlet we hususy dukanlarda ulanyş möhleti geçen şöhlatlara gaplanan et önümleri satuwda peýda bolup başlady. Bu önümlerin haridary köp. Bu aralykda möhleti geçen önümlerin satylmagynyň arasynda iýmitden zäherlenip, sewitin hassahanalarına ýüz tutýan raýatlar göz görteli köpelýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 27 noýabrda Sewitden maglumat berdi. Häzir döwlet we hususy dukanlarda ulanyş möhleti geçen kalbatalary, gaplanan et önümlerini şol sanda tuşanklary dibile taslaman ýylata atyl bahasyndan 5 manat ardan satyp gazanç edýärler. Bu önümleriň kutulary asy tisen, ýöne dukan işgärlerini köpüsi onuň daýa däldigini aýdýar. Deyip ýagdaýlardan habarly Balkanawatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Bu ýagdaýlara şäheriň tas ähli dukanlarynda şol sanda iri suwda merkezlerinde duş else bolýar. Bularda meselem 300 gram bolan metal gaply yerli et önümi ozal 46 manat bahalanan bolsa, häzir 41 manatdan satylýar. Has kiçik öwrümdäki gaplanan et önümlerini 20 manada hem satyn alyp bolýar. Käbir hususy dukanlaryň satyjylary bu et önümlerinden satyn alýan alyjylara olaryň möhleti geçendigini öňünden duýdurýarlar. Olar eger satyn alsaňyz nahara goşmazdan ozal dadyp görüň. Ütgäp zaýalanan bolsa iýmeň diýerler diýip Balkanawatly ýaşaýjylaryň ýene biri anonimlik şertinde aýtdy. Yerli telekeçilerin ençemesi anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda möhleti geçen gaplanan et önümlerini zebile taşlasalar uly maddi ziyan çekýändiklerini aýtdy. Şol sebäpli yerli san epidemistansiýa ýagny döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugynyň yerli edaratyna we saglyk gullugyna para berip barlyklarda göz ýummagyny soraýarlar we möhleti geçen et önümleriniň sowdasyny arkaýyn pätgerçiliksiz edýärler. Dip döwlet arasaçylyk we kesellerin ýaýramagyna garşy görüşmek gullugynyň yerli edarasyndaky bir çeşmämiz anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada arasaçylyk we kesellerin ýaýramagyna garşy görüşmek gullugynyň Balkanawatdaky edarasy bilen telefon arkaly habarlaşyp tesbir almagy synanyşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 27 noýabrda gullugyň resmi web sahypasynda görkezilen telefon belgilerini eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Azatlyk bu barada şäher häkimligi we polisiýa bölümi bilen hem habarlaşyp bilmedi. Habarçymyz şäheriň badarlarynda yerli sygyr etiniň 1 kilogramynyň 160 manada goloýlan mahaly bu önümleriň haridarynyň köp bolmagyna galýandygyny aýdýar. Ýöne ol munyň bilen bir wagtda soňky günlerde iýmitden zäherlenip Sewit'in hassahanalarına ýüz tutýan raýatlaryň hem göz görteli köpelýändigini belliýär. Häzir Balkanawat vilayatynyň hassahanasynyň toksikologiýa bölümi iýmitden zäherlenýän adamlardan dori bir ýetişemidi. Her gün uly we kiçi ýaşly adamlaryň şol sanly çağalaryň oğullarçasy ýüz tutýar. Olaryň ählisiniň iýmitden zäherlenenligi
Murada Hawa. Gara şu bir sistemada Muhammed Ağa eýem 34 ýyllar. Bular haçan görseň et üçünçüligi, ýa-ni ugun üçünçüligi, gant üçünçüligi bilen gezip ýörler. Sebäbi şu zatlar öz-özünden konkurensiýaň esasyna açyk ekonomikada öz-özüne düzelmeli zatlary regulowka etjek bolup, ýa-ni ýokarda durup aşağıda kiçik zatları regulowka etjek bolup, ýa-ni şu netijege gelýär. Bundan naşary başga bir zat. Men size aýdaýyn. Bizde stabilizasyon fond yok, pul yok. Bizde produktowy bank diýilýär, ol yok. Stratejik rezerw bolmaly. Undan, gantdan, etlerden yok. Biz ýa-ni halkyň aladatyny edýän guramalar yok. Halkyň aladatyny edýän prezident yok. Halkyň aladatyny edýän çäreler yok. Ine mysal üçin prezident bolanda sen ýa-ni şunky halky saklamaly. Erti mysal üçin korşotlar ýapyldy, hemme zat ýapyldy. Näl adamlara et ýa-ni ugun paýlajak. Pul yok, zat yok, hemme zat ýapyldy. Senin rezerw bolmaly. Ya çirildişen situasiýa bolanda mysal üçin ýel gelip hemme gowaçany ýykyp zat edip ýa-ni gowaça önümler ekrançylyk ýykylan wagty sen 6 aylap 9 aylap döwlet saklamaly. Oňa rezerw diýilýär. Ýa-ni ady garytlar rezerw diýär. Stratejik zapas bolmaly. Ine şu zatlar haçanla et gıtçılığı ya da gant gıtçılığı ya da un gıtçılığı ya da beýleki bir ýa-ni adamyň her günkü iýen garytlaryň gıtçılığı bolanda şu rezerwden alyp hökümet ýa-ni el ýeterlik bahadan berip halky açyk dolandyrmalylar. Bu zatlar yok. Sebäbi bizde meýilnama yok. Ol Azerbaycan prezidentiniň meýilnamasyny Serdar göçürüp, kop edip, çykyş edip, inni şu meýilnamany ýerine ýetirjek bolýar. Hani 3 ýylda edilen zatlar, hani rezerw, hani pul rezerw, hani ady garyt rezerw, hani ýeňişler, hani bizim ötüşlerimiz hiç zat yok. Statistika boýunça 5% ösýär. Hytaý şuny çelli, diňe ösüp geldi 3% bilen. Hytaý bizden öňde. Biz 5% ösýär, ekonomik katastrofa, ykdysadyýet katastrofasynda. Bunun prezidenti yalan. Prezident bolmagy yalan, sesler oglak geldi. Prezident edýäni yalan, kakazy dolandyrýar. Kakazy halk masadynyň başlygy yalan. Kakazy gahrman yalan. Kakazy halkyň arkadagy yalan. Serdar arkadagy Serdar Alawaly Serdaryň ogly olam yalan. Şunu barlak görseň hemme zat yalan. Alyp barýan siýasaty, alyp barýan ýa-ni işleri hemme zat yalan. Buğdoy statistika yalan. Hani buğdoylar, hani unlar, ýagny paxta yalan. Şoň öndürýän önümleriň hemmesi yalan. Hemme alyp barýan şuňky işler yalan. Prezident yalan, halk ynymdan gaçyrdy ony. Alyp barýan iş yalan. Edýän çäreleri yalan. Çäre diýe obyektler açýar Türkmenistan ösüşlik görkezýär 80-nji ýylyň Sowet Soýuzynyň propagandasy. Bu döwlet niýe ösmeli? Bu döwletin öser ýaly hiç ýa-ni ulgumy ýok. Öser ýaly. Ine şoň üçin şu gün görgüler halk ardan et alyp ýa-ni soğuk geçen et alyp zäherlenip öp barýar, balnita düşýär. Ertir umumdan şeýle. Sebäbi bizim gow etler, gow unlar rezerwlarymyz ýok. Hökümet bizim ýa-ni newit gaz önümlerimizi alýar, satýar, gerekmejek obyektler urýar, oýunyň ýartyny ogurlaýar, arkadagy bir bank formirovania ogurlaýar. Şu pullar bize şu real obyektler näme gerek? Halkymyz doýurmaly, gow aýlyk bermeli. Inanmarsyň, halky, şu bizim halkymyz hem hökümet saklaýar. Hem ýa-ni hökümet halky talap, ştraf ýazyp, onu alyp zat galyp özüni saklaýar. Hem şu hökümet, kezzap hökümet bizim baýlyklarymyzy oglap, o ýerden korrupsiýa edýär. Gara biz hem tebi baýlyklarymyzy berýär, hem daşyna gidip işläp, Türkmenistana pul salyp, şu pullardan bular zatky berip, biz şu korrupsiýon hökümet saklaýar. Bu näme diýjek? Muhammed Ağa. Senin bir komentary ber. Murada sen bir tarafını tuttun, men başka tarafından tutacak. Bir cinayet. Bir Türkmenlere karşı edilýän cinayet. Görde
hükümet yani habarda kulak atan bolsanız magazinçilere getiripdirler söz prosroçunu daylanan iyisli diye gözde özlerem klientlerine de aityalı gözde devlet magazini klientlerine aitya bir şunu ardan tatya şu daylanan ne sıro geçen ne öyle baranızda diye açın diye bir öğünçe kavurt görün diye egerdat boldu imen diye gözde bel kaslayın halkın gariplığını bilip gözde şu haramzada tohumun getiren tavuklarını Türkmen magazinlerinin, devlet magazinlerinin üstü bilen halka satyalı. Yani mecburlat beriyerler. Magazinçiler diyer ha, bir de beriyerler bir şun pulunu vermeli. Zıngsak diyer eltik pulunu vermeli. Gözde magazinçileri mecbur et yerler, daylanan tavukların pulunu verir yani. Şu önünden bilip daylanan dadı halkı değerlenip bilecek zadını halka beriye. Şu devlet taraftan halkın karşısına edilen cinayet. Dünyanın İslamlık yerinde. A devlet bolsa garanti olmalı. Beyleki telekeçile de satyandadı devlet standartına kavat gelir yani. A bulan vuran devlet standartları sanebi distansiyelara pul veriyen diye arkayın verdi. Pul veriyen diye itin eten bolsa da atıverdi. Gözde şu devlet kuruluşu Türkmenistan'dan karşısına edilen cinayet. Şuna biz düşünmeli şunu vatandaşlar. Şun iyilik edilmeye. Şun iyilik etilmeye. O Daşovuz'da bir toyda emme zehirlenip düştü. İnne bu tadı. Bollu Murat abi. Olya sağ ol. Muhammed abi sen gattor belek geçtin. Ünserin vatandaşlar yegenlerin tavuklarını satmak için zaylan tavukları. Onam adamlardan pul almak için hükümet magazinine olup neme diýär. Men öňe aýdýadym, şu rejim sizin öýüňizden sizi sapar. Öýüňize gelip gyýlaryňy alyp dowarlar, öýüňize gelip öldürer. Ine şul diýdiň şol. Magazinlara barýaňyz, şo ýerde öýlerine pul kazanjak bolup, geçen tawarlary size satyp, soraw geçen tawarlary. Siz şunu iýip zäherlenýäňiz. Siz tapyp alýar şu rejim. Biz şunu çözmesek bolanok. Men sözi nazara verecek, nazar. Senem öz pikirini aýtsaň, ine biz ýalňyça dinledik. Ýagny Azatlyk radiosu aýtyp geçdi Balkan vilayetinde bir topar adam magazynyň hökümet magazynynyň et alyp ýanky zäherlendirler. Yani bunu näme diýjeksen? Burada benim ştaýra bir sözün taýarladym. Ýöne rus diline bulak. Aydın tapa Aydın. aldy. Менем очаг болым. Дорогие друзья, сегодня я хочу сказать несколько слов о ситуации, которая по сообщениям произошла в Туркменистане и затронула множество людей. В последние дни появилась информация о случаях массового отравления после покупки некачественного и испорченного мяса. Люди, обычные граждане, покупали продукты, надеялись просто накормить свои семьи, и вместо этого столкнулись с угрозой для здоровья и их жизни. Но проблема здесь гораздо глубже, чем просто некачественный продукт. Вот как Мухаммед Увджи подметил, я тоже хочу подметить, что это совсем не случайность. Это симптом нашей туркменской системы, а точнее туркменской государственной системы, где контроль, ответственность и забота о людях не стоят на первом месте у чиновников абсолютно. Когда государственные структуры не выполняют свои обязанности, не следят за качеством товаров, не обеспечивают нормальные условия для торговли, даже не реагируют на условия безопасности, а просто хотят нажиться на просроченных продуктах и на здоровье, а также на жизни своих граждан, это страдает не просто все люди, страдает вся страна, потому что такое же отношение будет применено к абсолютно всем гражданам Туркменистана, а не только к региону Балканабад или еще где-то. Это будет везде. То есть мы не можем просто наблюдать за этим и думать, окей, если мы находимся в Ашхабаде, это нас не затронется. В какой-то момент в Ашхабаде будет такая же ситуация. И люди оказываются один на один с бедой, которую можно было бы избежать, если бы государство на самом деле заботилось и просто выполняло свои обязанности, свои простые обычные обязанности. Но сегодня я также хочу сказать, что важно не только говорить о том, что случилось, но и напомнить, что защита прав людей, их здоровья и безопасности – это обязанность каждого государства. И если система не справляется, если она не способна обеспечить людям базовые условия нормальной жизни,
Это проблема, которую игнорировать абсолютно нельзя. Я обращаюсь ко всем, кто сейчас слышит меня, что я хочу сказать, что мы все должны говорить об этом открыто, хотя бы даже уже говорить между собой. И мы должны требовать прозрачности, ответственности и реальных действий, потому что молчание всегда играет на руку тем, кто не хочет меняться, а конкретно тем людям, которые сидят в государстве. И просто я еще хочу сказать от себя, что это настолько несправедливо, что люди... Вот вы приходите в магазин купить мясо, и вам продавец этого мяса уже говорит, что мясо совсем некачественное, но вы все равно его покупаете, потому что у вас нет выбора, в то время как просто родственники, те, кто работает в государстве, или даже родственники президента, носят часы за 2-3 миллиона на своем запястье, живут жизнь просто яркую на ваши деньги, которые должны, по сути, улучшать вашу жизнь, улучшать жизнь всех граждан Туркменистана. Они просто воруют все эти деньги и живут как боги, в то время как все люди в Туркменистане страдают, не просто даже страдают, а просто, не знаю, люди уже даже практически, можно сказать, умирают с нищеты, потому что, отравляясь, покупая просроченное мясо и зная, что оно просроченное, это просто у вас нет выбора. И я просто не понимаю, почему это так продолжается, я не понимаю, чего уже люди боятся, вот чего туркменский народ боится потерять, уже практически терять нечего. Уже практически все, что у вас есть, у вас забрали вашу свободу, ваше здоровье уже, можно сказать, да, и ваши жизни также забирают. Люди, которые абсолютно о вас бок о бок не ударят. И я не понимаю, почему Туркменистан все еще находится в таком положении, когда это все уже настолько открыто, все настолько прозрачно, все знают обо всем, но все боятся. А боятся чего? Уже бояться практически, как я уже сказал, нечего, потому что это все идет только в одну точку. Вот. Я сказал, что я хотел сказать. Окей, спасибо большое. Я еще раз напоминаю нашим гражданам Туркменистана, обратите внимание, это не просто люди отравились. Теперь люди, чтобы отравились и пойти лечиться в больницу, они должны еще затраты делать. У них, у бедных, денег нету на мясо, поэтому они просроченное мясо покупают. Но теперь и на лечение денег нету. То есть двойную проблему создали. И отравили, и на лечение, как говорится, на затраты посадили наш народ. Поэтому не надо молчать, надо говорить. Если за то, что говоришь, начинает убивать, да, тогда надо уже в руки оружие брать и свергать этих террористов. Потому что мы имеем полное право говорить. Мы имеем полное право говорить о недостатках, если мы умираем. Если мы, когда умираем, молчим, то грош нам цена. И грош цена будущему нашему поколению. Поэтому мы должны говорить, защищать свои права, заставлять этот режим работать добросовестно и не нарушать Конституцию и статьи законов. Muhammed ağam, indi ikinci temaga geçelim mektepler boyunca. Öyle koyayım mı? Yok koyma, yine men görkede ayardım şu yerde. Yine mektep yığınaklarına enatalar abuna yazıl çığa nehagelik bildirip pul vermekten yüde vurdular. Ünferin. Men oňama ýadım, bu rejim bir tupoy rejim. Sebebi şu rejim 80-nji ýylyň propagandasy bilen ýörýär. Şol Jadan Hramoň goýtgiden propagandasy. Eýem ol adamlar ölüp gitdi. Yerine gelen adamlar şu propagandany ýöretdiler. Ünferin şu ýerde ýaňy bir mektep ýanky sezon başlandy, ýanky mektep günler başlandy. Adamlar ýygnap yine TR'de altın näme diýen jurnalyna 20 Güneş jurnalına abuna ýazylşyk üçün 20 manat ýygnap başladylar diýip aýýar. Şol adam enatalaram şol biz ýanky Güneş jurnalyna pul bermeliler. Biz o diňe çağırlarmy okuw berdik. Biz jurnala abona bermek üçin çağır okuw bermek. Kim abona bolsa şo bolsun diýip ýanky 20 manat $1 bolýar. Şonan bermäni ýanky ýüze vurdular. Indi näme bolup geçýär? Ilm bilim ministrliginden ýanky şo ýerden adamlar gelip ýygnak geçirýärler. Garano diýdi, raýano diýdi gelip ýygnak geçirýärler. Ýygnak geçirenler şolar şo meseleni ortaga goýanda bu bolsa mundan meter adamlar ýygnakda üýşürip bularam dilleşip mundan meter nägeliklerini bildirýärler.
Üýşü birini bildirýärler. Men şoň üçin diýen, şu rejim tupoy. Prezidenti ýaly, arkadagy ýaly, sistemasy ýaly, bu tupoy rejim, tupay sistema. Biz şular çalışmasak bolmaýar. Adamlar, şu ýaldatlar haýsy döwletlerde bar? Gazagystanda barmy? Ýok. Özbekistanda barmy? Ýok. Rossiýada barmy? Ýok. Koreýada bar we Türkmenistanda bar, başga ýerde ýok. Unutmaýyn. Näme gerek şu zatlar? Şu zatlar jurnallar egerde öz ýa-ni finans tarapdan ödäp saklap bilmem bolsa ýapylyp gitmeli. Näme gerek? Diýmek için makalalar hiç mi gyzykly däl? Sen okuwçunyň en asasy mezbur edip şoları töletmek, ol bir adamyň üstüne izdivaç etmek, ol bir adamlara ýa-ni ýene terrorçylyk etmek, pul terrorçylygy. Bäde et bilen adamlar öldürýärler. Bäde de pul terrorçylyk bilen ýa-ni adamlardan pul alýarlar. Men ýene bir gerek aýdýan, hökümet hemme zatlar halkyň üstüne atdy, doly. TV baýaklardan gelýän pullar, hökümete şu jurnallar, gazetler saklamak üçin harç etmeli pullar gurban bilen tiyardar ogurlap ýatýarlar. Obyektler gurýarlar, bir topar zatlar ödel çäre atýarlar, bir topar gerekmejek fantaziýalaryny ýerine ýetirýärler. Ýöne hakyky ýa-ni çykdyjylary halk götürýär. Hemme sosial çykdyjylary halk götürýär. Men bir daha düşündüm. Şoň üçin biz mezbur ýagdaýda daşary ýolda gidip işläp, şu ýaly döwletiň zatlaryny götürmek üçin işlemeli bolýar. Sebäbi siz unutmaýaňyz, aňardan $100 ýerýäňiz-de, ýa-ni şu zatlar şoň bir bölegi mektebe gidýär, zanaveska gidýär, näme gidýär, ýa-ni jurnallara, gazetlere gidýär, ol uçutkowa wzatka bermäne gidýär, ol beýleka wzatka gidýär. Siz hökümet saklap durýarsyňyz. Siz hökümet dolandyryp durýarsyňyz. Hakykatdan finans tarapdan. Ýöne hökümet sizden pul alýar we öz ýa-ni kanunlaryny, size hyzmat etmän konstitusiýany bozup, sizi mundan meter david edýär. Siz şolar ýaly ýykylyp ýatyrsyňyz. Indi aýdyňmy öz näýärdaçylygyňyzy? Sen hökümet saklamana mezbur däl. Hökümet ana TV baýlyklar alýar, şo ýerden sana bir köp düşen ok. Şo ýerden tölemeli hemme zatlary. Oturmalar indi bolly. Muhammed ağa, sen näme pikir edýäňiz? Şu meselede. Burada men şu habarda bir tofordatlan, yani uly siyasi üýtgeçlikden Türkmenistanyna boljak siyasi üýtgeçlikden iýdini görýän. Şu mektepdäki bolýan zatla iýdi giderli şu atla mowjalyk barýar. Protest geçirmek. Şunu ýanak zatly ýokdy. Yani mektepler açyljak bolan sentýabrda bir tofor mugallamlar bizim hemme yerde şon aýtdyk mugallamlaryň islegini, yani mekteplerde pul almak diýen gadan edilmeli, çärelere gitmeli, mugallamlaryň aýlaryny galdyrmaly, olara nahar berilmeli bir gezek diýip, inni şu wagt halkyň içinde bir EJK'larda, okuwçylarda bir hereket başlandy. Şu mowjalyk barýar. Ýani ýakynlykda nemede o Nepalda bolan wakada okuwçylar çykyp prezidenti revolüsiýa edenlerine mekteplerde, Türkmenistanyň mekteplerini, olan birine, ikisine de bir topor mekteplerde mugallamlara karşı okuwçylar çykyş edip başladylar. Mugallamlara pretenziýa edýär, siz korku, siz näme bize maslahat berjek bolýaňyz, siz öz hukugyňyzy gorap bilendir. Şu protest ruhy şu atlan Türkmenistanyň bütün mekteplerine ýaýran. Öňürek bir habar bardy, şunu ýanak Balkan vilayetinde şu jurnala abone bolmak meselesinde mugallamlar direktör bilen gafyň agdyna durýarlar diye pul gep eger şu abone bolmadyp bolsa mektebe salan akladı. Şondan başladı berjekkä diýip, aljekkä şonu. Inni şu Türkmenistanyň bütün mekteplerini ýaýrady. Şol çinem bara inni ýokardan buyruk berýärler, täzeden ýygna geçirip adamlar çağırıp, EJK'laryny çağırıp şu gazetler alyrjak bolýarlar. Ýene de hökümet ýeňilýär. Ýene de şon ýanak ýygnaklarda gyýryp aýtýarlar, "O, sen şu jurnaly gören adam ýok" diýär. Gör, şonu o geçki saatda çağılı okap bilenak, näme gerek şu diýär. Ondan bir maşgalan içinde näçe çağa gitýär. Näme üçin her gaýsy üçin men 20 manatdan töläýin. Gözde
adamlar eyyem kıygırıp protest edip başladılar. Şu zadi biz dinden mekteplerde alıp varmalı. Bizim hem aktivistlerin borcu. Türkmenistan'ın çağaları yukarı okuyacağını okulayanlar, orta mekteplerini okulayan, hemmesinin aladığı şu atşı. Sen bahalcak olsan pul vermeli, mektepte eğen mektepleri bölüp başladılar. Bay grupa, neme grupa, veya bay grupa hani Moğollam eline verdi, pul köpüre alıp bilen. Şeytirip bölüp başladılar. İnni okuyucuyla fikir edip başladı. O bizim geleceğimiz yok şu yurtta. Şu mektebim kutorsam ertikun Türkiye'de kul olmalı başlayanlar. Hem aladalar Türkiye neyle gitmeli. Armaya gitti, o tağdaşın yana. Baylan çağaları bulun üstünden kamandavid et ya, puluyor adamların üstünden izdivatçı et yerli, iğmeye çörükleri yok. Eğer ece kakatı, yiyecekli adını uğratmasa ağaç kalıyor. Çağalar şuna da göz getirip başladılar. Şol için Türkmenistan'ın mekteplerini oku sistemi altında inni protest ruhu eğer baş boğacalıp başladı. Şulan son priznaklarının biri. Hükümetim şuna iştahat edip bilene. Özüm utanana ve de bir yurdun geleceği hem de kime bağlı siyasetlara bağlı. Oku sistematına bağlı. Şola kadrlar tayinlap biliyor. Bir bay devlet oku sistematını, oku encamlarını üptün edip bilene. Muğollamlara aylık tölep bilene. Dige üntleri okuvalar yanak. Kaytın tersine zastavit et ya. Hiç mi gerekmeyecek yok gaziyetler satın almana. İşkollar remont ettirmeyene pul soruyor. Devletin küyreni. Bizim devletimiz dargadı. Bir yurt dolandırıp bilmeye. Şol için ben bütün mektepte okuyan, yukarı orta mektepteki okuyanlara, studentlere açacak oluyor. Siz bir cevap bilen, şunu yenip bilyeniz, yurdun geleceğini öz eliniz alıp bilyeniz, öz geleceğinizden öz eliniz böyle vurup bilyeniz. Şu karamzadalardan din bakla. Olan doğru yol şu, kanuni yol bile. Mekteplere barman, baranızdan muğollamları kovup, okullara barman, çevrelere katlaşman, protest edin. Kanuni iş o, sizin hakkınız. Muğollam yaramayan, direktör yaramayan, kovun mekteplerde. Siz şu nece edebilecek hakları yok. Edebilecek hakları yok. Ne sizin sesiniz olacak dünyada köp aktivistler var. İnternet var. Çıkardığınız bütün dünya kollap biliyorsunuz. Şol için okuyucular, özlük bağlı öz eliniz alın. Şu da adam kovuy, bizim hemmemizin ünsümüz şu zatlarda olmalı burada. Doğru yani yine mekteplerde çağılan sadıklardan korrupsiya başlayanı. Şu yerde hükümetin özü diye korrupsiya. Menin olmaydiyan, sen eğer de molima, doktora, polisa, yani hükümet işlerlerine $100 aylık төлesen, sen şunu itiriyem. Korrupsiya. Bar günün var. Korrupsiya nemet ondan ziyadkal, bundan ziyadkal günün var. O görgülerim iki olun aşağından. Bu tarafı gitseyen ya, bu tarafı gitseyen ya. Şol ortada hem maskalarını saklamalı, hem işinden kovulmalı, hem yukarı pul etmeli. Bu çürük sistema, sen doğru belli aittin. Şu çürük sistemadan deyinecek bolsak, bizim yani şunu adamlar 34 yılda şunu yani düz bilmedi. Dine çürük tuğlar. Biz özümüz, vatanımızı elimize alıp, teatayla yolu geçirip, güçlü adamları öne çıkarıp, şol adamlarım halktan içinden çıkıp, halkın onu cevap veriyor. Teatı üç etmesek bizde başka yol yok Muhammed ağa. Tamam. Yine nazar verdim mi sen? Öz fikrini açacak mı? О, Очак. Söz senin. Я так же, как человек, который учился в школе в Туркменистане, я могу сказать, что я тоже через это проходил. У нас тоже были сборы на все эти журналы, и мы никогда их в глаза не видели. Также моя сестра, когда ходила в садик, и все еще мои родственники или кто-то там еще ходит в садик, они даже читать не умеют. Это дети, мы говорим, 3-4 года. Даже у них собирают деньги на этот журнал Гунеш, что абсолютный абсурд. То есть для чего нужен этот журнал? То есть это еще раз показывает, что в нашей стране учеба и образование это вообще никакой приоритет. Единственный приоритет – это сбор денег и показать начальству,
сделанный и исполнившийся план по сбору денег, которые идут, понятное дело, кому-то в карман, да, и даже не на образование самих учеников. То есть я даже не знаю, это не просто диктатура, это, я не знаю, это какое-то издевательство над людьми. Хорошо, мы говорим также о стране, которая собирает все эти ресурсы с учеников и с детей, которые в садике, но в этой стране все СМИ принадлежат государству. То есть там нету никаких независимых журналистов, любые альтернативные источники информации, новостей просто уничтожены, но государство все еще собирает деньги на какие-то журналы, которые люди даже не видели в глаза. Я также хочу добавить как раз-таки на заметку об этой же теме. Когда я учился в университете, я учился в нефтегазовом университете в Ашхабаде. Это университет Яхшигельды Какаева. Каждый день мы приходили в университет, и у нас была линейка. И на линейке нам никогда ни разу не говорили учиться, но нам всегда говорили, чтобы мы одевались одинаково, чтобы мы не отращивали бороду, чтобы у нас были всегда пострижены волосы, чтобы мы были всегда послушны и дисциплинированы, но никогда не говорили учиться ни разу. И я это, честно говоря, подмечал, я обсуждал это с однокурсниками, почему нам никогда не говорят учиться, и почему 95% студентов в университете абсолютно даже не знают, что они учат. И это еще раз показывает то, что система образования в нашей стране не просто погибает, она уже погибла. И как, я не знаю, известна вам или нет фраза Нельсона Манделы, да, смерть нации начинается со смерти образования. Потому что эти же студенты, которые заплатили, чтобы попасть в университет, эти же студенты, которые заплатили за свои экзамены, которые не знают, что они делают, и они работают на работах, они разрушают страну, они разрушают экономику. Это те же самые врачи, которые оперируют ваших родных и близких и убивают их случайно. Да? Это те же самые врачи. Это те же самые врачи, которые не способны помочь вам в ваших проблемах со здоровьем. Это те же самые, не знаю, там, бухгалтеры, которые не умеют даже нормально считать. То есть наша страна, она уже... Вот я знаю, что, наверное, это звучит как-то не совсем убедительно, и, может, этому слишком сложно верить некоторым людям, но наша страна уже достигает точки невозврата и такого дна, с которого выбраться либо невозможно, либо настолько сложно, что это под вопросом, выберется ли наша страна из такого положения. Вот. И я на самом деле очень-очень озабочен вопросом образования в Туркменистане, потому что чем менее образованный народ, тем легче его контролировать. И это как раз-таки то, чего наши власти хотят. Это как раз-таки то, чего все эти люди, чиновники ожидают от людей. Они не хотят, чтобы вы были умными, они хотят, чтобы вы были тупыми. Поэтому образование в Туркменистане практически уже мертвая тема. И на самом деле это очень-очень жалко видеть, как наша с вами страна погибает, опять-таки, из-за людей, которые просто хотят нажиться на вашем труде, на всех ваших ресурсах. Это очень-очень печальная картина. Да, tamam. Muhammed ağa, innik temaga geçelim, Nazar. İnnik temaga geçelim, herdin. Ene Türkmenistan'a üns verin. Men gülkünçler aytsak, üns verin. Ýöne hakykat. Mar vilayetinde, Marda yanğış gıtçılığı. Benzin, dizel, neme. Türkmenistan ödünür hiç yerden satın almalı. Bu tarafından bir 300 kilometre Feydinski nefteprodukt zavod. O tarafından bir 600 kilometreden Türkmen maşin zavodu. Eksport bar gidip dur. Bizde benzin gıtçılığı, dizel gıtçılığı, 90 yaşa, ayı 90 yaşa dine yankı elita verirler dine olan bir tanışlık söyle. Dizeli 4 saat satıyorlar erteden Marda. 4 saattan sonra dizel yok. Ol yük taşıyan maşinler yankı nimet etmiyor. Olum limit bilen satıyorlar. Ünsörün Mar vilayetinde, Mar şehirinde yankı yanlış yok. Maşinler şey yanlış seriştirir yok. Näme çip sebebi? Döwlet dolandırılan yok. Men öňüme Ferda Berdimuhamed, Gurban Berdimuhamed doly MHM polisi attı döwleti. Kelletin aldırmady ýaladyn, näme sen şonu edin? Şuram halky talyýa. Hemme ministrler
dine halkı talap näme pul gazanyp bolýar? Sebäbi Serdar Berdimuhammedowyň Gurbanuly Berdimuhammedow bular dine döwlet baýlyklaryny tanýar. Ýagny Nebitden benzinden gelýän pullary guruluşa gelip şoýdan ogurlaýarlar. Galan ogurlyklary bular arasynda, ýani öz kezap höküminiň arasynda paýlaşýarlar. MHM polisler terrorçylygy paltdan pul almady, jerime salyp, ziyat kalyp, korrupsiýa edip, ministrler we beýlekler bolsa galan gaçan zatlardan pul gazanmady. Hemme zat doly, ýani kontrolly Gurbanuly Berdimuhammedowyň maşgalatynyň tarapyndan. Onun içinde yegenler amma, dogonlar amma, oglan amma, oglunyň garnaşlary bar. Häzir täze neme emeli geldi? Ýani gyýdy. Gyýdynyň äär tarapy, gyýdynyň taraplary ýene-de olam çolup başlady döwlede. Ine 3 tane napoleonyaly bir klan, ýani Berdimuhammedowlar döwleti talap başladylar. Öň diňe Gurbanuly tanýan bolsa, indi Serdar öz aýalynyň dogan galdaşlary bilen, Gurbanuly öz aýal doganlarynyň we ýegenleriň tarapy bilen we täze emele gelen, ýani täze gelen hökümetde işlemeýän ýöne hökümetiň içinde han ýaly gelip gören Gyýdy Atabaýewa öýdýän, ýalňyşmasam. Ine şol aýal maşgalada öz dogan galdaşlary, ýani öz äär tarapyndan garnaşlary bilen ýene talap başlady. Biz hökümeti taladyk. 3 tane ýani çürük tohumyň 3 tane emele gelýän Napoleon. Ine şoň üçin benzin ýok, şoň üçin dizel ýok, şoň üçin halka fir edýän adamam ýok. Ünsüriň Serdar Berdimuhammedow häzir ýani ýürüte saparly Gazakstana gitdi. Döwlede o ýerde Balkanna adamlar zäherlenip ýatyr, et ýok, gıççylyk. Bu tarapda benzin ýok, salyarka ýok, gıççylyk. Bu bolsa o tarapa gidip şoýdan ünsüriň Gazakstanyň iň ýokary derejeli medalyny alyp, ýani gatnaşyklar gurýan diýip şöýde öwünüp gelýär. Döwletine katastrofa. Şo wagtda bu kezzap daşörde gidip men ýani medal alýan, döwletime sürýän diýip bütün dünýäni arlap medal alyp gelýär. Ola Türkmen sportsmenleri Türkmenistan ýygy çağırdy. Eşitdiňmi şonu Muhammed ağa? Ha, o eşitdim. Hemme ýerde katastrofa. Katastrofa ýok, ýeri ýok. Hemme ýerde katastrofa. Egerde Cemal Saparova ýaly kriminal küntüçlük edip, reket edip, ýani öz gyýy krujowundan, ýani tant edýän krujowundan adamlar satyp, gyýy maşgalary satyp pul alýan bolsa, onu da geroy bolup sentýabrda geroy medalyny alýan bolsa, gahrman bolup. Şoň gahrmandyram kezzap. Gahrmançy neme? Kezzapçylyk näçe köp etsen gahrman bolýan. Prezident näçe kezzapçylyk etse medal baryn alýar. Gahrman bolýar. Bular niye var ya? Bunun kellesi ütködüyen. Aqdağda qara deyip, qaradağda aq deyip, onam övüp, zat edip getiriyorlar. Türkmenistan niye var ya? Muhammed ağa, mene... Murad ağa, benzin hakkında bir daha edeyin. Gördüm. Türkmenistan'ın ardanla benzin. Türkmenistan talayan tohmum mayını. Ola da indi berdim Serdar'a ten hiç kim değerli. Şol çinem gelip marda eden ettirliklerini edip, marlar kiçeldip, gönü övleri video dışarı o Murat yerle. Bileyim neyim için? Birinci manası. Serdar, gümünce ten kim diye. Men edecek, işim edecek diye. İyi minni şola da Türkmenistan'ı görüp otuyla ardan benzin. Neyim için Özbekistan'a gidip tatmadın? Neyim için Kazakistan'a gidip tatmadın? O tadı Sudan ardan, o tadı olsa neyce dolara satıbiliyor. O giyece yatmayaram şonu görüp. Şoları alıp da arkayın et yerle. Arkayın. Şol için Türkmenistan'da benziniyor. Neyme Kazakistan'ın prezidenti akmaktayla bir Serdar yani bir çöp başa gelip Kazakistan'ın en yukarı derecede medalini verdin. Neyim için? Şu muhtatlarını getirip veriyen için. Kazakistan'ın iktisadiyetini ötüreyen için. Oğurlan pullarını Kazakistan'ın ekonomik yerine koyuyan için.
Türkmenistan'ın bar baylığını muhtçolara berýän üçin. Inni bizim komşu devletlerimiz Türkmenistan talap başladılar. Inni bu akmaklarını billile, anlap bolýanlygyny billile, korkokluğunu billile, halkının içinde anam yokluğunu billile, inni Türkmenistan talap başladılar. Bir neme granitsede kurulan mı Özbekistan bilen Türkmenistan'ın arasında Bağdarça 3 kilometre Özbekistan oraya 3 kilometre Türkmenistan. Ben Özbekistan'daki kardeşler bilen gepleşemde neme diye o diye siz gözüne getirin diye Özbekistan'da dağıtlı kımmat diye şu eğer bağlar açıldı diye hiç de taşoğunda bulmaya diye hemen getirip satıyarlı diye Özbekler diye gelen dağdan maşini bilen alıyarlı diye gözümün ağlap yönlü görün vatandaşlar inni taşoğunda imeğe de adam tapmayamasın eğer şu bağlar açıldı. Neftini de mütye, gazını da yiyecek çöreğini de mütye, ne mi öndürseli daşoğunda satılmayan. Tive 5 ette ağırda granitede baran vaktinde daşoğudun bağlarını satacak bol oturmenle. Şu tak elttin optu emnetini alıp gitiyerli Özbekli. Bu karamdandalı milli befitten uğralmayanlı. Bunu Türkmenistan'ı satyarlar. Şol için Özbekistan'ın prezidenti gülüp üstünden gülüp nemedi otuyor, oynayıp otuyorlar bunu. Götüne barmak yok. Bir tane metalı boynuna takıp buna da ben Kazakistan'ın nemesini aldım deyip gelip yalandan o Türkmenistan'ın bağlığın muhtuna beri otuyorlar. Vatandaşlar eğer şu hükümette dursa bizim hem memnunun betbahtçılığımız şundan bundan en beter elbetleşir görüp duranlar. İnni bir tufar priznaklı var şu hükümetin darganına. Onlar bıkdılık geçer. Eğer burada inni tema geç, o zaman inin sonunda hem de yığına baydı. Yine men şu tema geçen serdin bir minut. Yine Serdar Berdimuhamedova Kazakistan'ın en ulu dereceli medalını veriyor. Utanmalı. Başka devlette hizmet ettin mi ya sen? Sen vatan sattın mı ya? Yine serdin. En yukarı dereceli yankı Kazakistan'ın medalını veriyor. Serdar Berdimuhamedova. Lütfen. Bunun begen ya. Ödem neyem çıp veriyor? Adamın sosyal taraf yankı hal ýagdaýyny çözüp bilýänine, Türkmenistanyň ösýänine, teknologiýalar ulanýanyna, san teknologiýa ulanýanyna ine şonu gollap, ýagny şuna medal berýär. Hakykatdan oza ine şul adam häzir şu ýerde ýetýär, yankı şu medal alypýar we şu wagtda Balkanda etçilik, gıtçylygy bilen adamlar ölüp ýör. Etiň bahasy galdy, 150-160 galdy. Benzin ýok. Medisinada katastrofa. Yankı adamlar 20 manat berbilen bermelemden. O yerde talamançılık ediyor. Yine şuraya kezzap bütün dünyanı ağırlapıyor. Ünsverin. Muhammed ağam ben başka bir zat örközecek bolýanna ünsverin. Şuna yine şu Xitay neme Koreýaň yol açdy. Ünsverin şuna. Men sessiz oýan, ses yok mende. Ne sessiz oýan ünsverin. Yürüyüşüne serdim. Yek özü yürüye, galanlar daşınna. Bolsa da bu öz hükümeti bilen salamlaşya, el gysya zat edýär bolsa da. Ünsverin. İýdinde hükümeti dur. Ine özü aýda beýlikler ýazýar. Ünsverin, Muhammed ağa. Şu priznaklara ünsverin. Aýdan zatyn bular ýazýar. Salamu aleykum diýende olar ýazanok. Diň aýdan zatyn ýazýarlar ýanky bir gerekli zatlar diýedim. Gülleşýärler, zat edýärler, ýanky dik aýak diýip ýüzüne seredýärler, el bilen salamlaşýarlar. Hatda Koreýaň, demirler Koreýaň ýolbaşçy bilen. Senin öldürenler. Ýanyna bir sana adam bar bilýär, beýlikler daşrak dur, ine ünsverin. Ünsverin? Gülleşýär, zat edýär. Hatda iň dünýäde iň erwet rejimiň ýolbaşçydan serdin ine. Daşında arkasında yankı yine yüreğine yekölüyor ya hükümet daşında. Yine şuraya kurbanlı ýaly set Ugaskada Mongol ködiýärler. Bu dinliýär, zat edýär, gülüşýär, zat edýär.
Yani hatta dünyada en ervet rejimin yol başçısı şul. Lütfen. Indi men size başka bir zat öküdeyin. Şuna bir üns verip serdin ine. Demokratik döwledin yol başçısı. Lütfen. Yeköde gelýär. Hemme yollar bekleniyor. Hemme zatlar yapık. Ine şulorum el çarpışıp dur. Ine maşinine aydiya bolýar ser. Maşinden aydiya bol, näme aydiýandan belli yok. Beýleki ýazýar. Derrüw ýazýar. Hiç kim yanına barylynok, gorkýar. Yeköz dur. Yanına adam barynok. Görýärmi? Salamu aleykum diýse ýem ýazyp durlar. Ine görkezip bir zatlar ýeri arkasyna ýazyp gidip oturýarlar. Muhammed ağa ödem yanına gelen oklar daşta yürüyorlar. Ya korkya, yakınlaşman diye. Unutmuyorum. Yine aydanla izinle topar olup durandır. Ödem meclisin başlığı seyredin. Yine meclisin başlığı. Ol yazman lal. Ol deneden halk masadın başlığı bilen deneden adam. Yazman lal ol. Unutmuyorum. Yüreğinde yıkıyordu yürüyor. Beylikler jurnallı yürüyor. Yazıp. Yalnızca kariyeyanı men size görkezdim. Unutmuyorum kariyeya. Yine yüreğinde yanına yalan oklar. Yöne yürüyorlar. Yine şunu, yine sert yazyan yok ha. İn dünyada gazaplı rejim değil ya şuna. Biz şundan mı geçtik? Unuturdun mu? Yine muğaz erdin. Yine muğaz erdin. Biz olurdan mı geçtik? Serdin. Yek öldür onları. Şunu mu yattı? Yine şunu adam Daşarı İşler Ministrinin yol açtı. Yankı kurbanı buli neme boyunca yankı avadançılık boyunca gurulmalar ya. Daşarı İşler Ministrinin daxil neyde berdi. Şonda da yazıp dur. İznak durun olan bir başka bir ministerstva. O yerde on yazyan zadı kurbanının ayyan zadı hiç dengeli yok. Bu ministerstva başka da hatta çözmeli. Şonda da yazıp dur. O meclisin başlığı. Aşkabadi arkadaş şehir avadançılık boyunca onu yazması ne ama onu değişti de hatta. Şonda da yazıp dur. Ben diyecek bolan adam yine şunu tupizm değil ya. Şunu psihbanitsa değil ya. Bir Demirel Kore'den hem geçtik değil ya. Yine şunu ne diyecek? Yine şunu bir komentarı verseniz nazardan başlar. Nazar? Aydan. Ну, это, конечно, абсурд. Да, вот даже по телевизору смотреть это смешно. Поэтому, не знаю, как... Новости у нас как комедия, да, хотя бы настроение поднимают. Потому что смотреть это, ну, это настолько... Это вообще настолько нереалистично, да. И я просто вот, знаете, вот, Мурат, вот у меня вот всегда был вопрос. Вот люди это смотрят, и все понимают, насколько это тупо. Все понимают, насколько это тупо. Вот как президенту, министру и всем человекам, как им не стыдно? Вот как они могут не стесняться, зная, что все знают, насколько это тупо выглядит, да, насколько это вообще абсурдно все смотрится, как они вообще этот цирк весь снимают, как это вообще в голову им приходит, да? Потому что я думаю, если бы я был на месте вот этого человека, который называет себя президентом, я бы никогда не смог позволить себя вот так вот высмеивать самому. Потому что, ну, как вы сказали сейчас, да, вот министр иностранных дел записывает слова президента, бывшего президента Туркменистана о каких-то там, я не знаю, перестройках, территориальных заметках, замечаниях. Вот я вообще не представляю, как это может быть релевантно к тому, Он что отношение имеет к этому. иностранных дел. Вот По именно, да. благоустройству, тот дает задание по благоустройству, да, города, а тот стоит, записывает. Я не пойму, вот, что он записывает. Я должен со странами переговорить, другими дипломатами о Мне благоустройстве. тоже интересно посмотреть вот Вообще, в их вот эту вот тетрадочку, да, что там написано на самом деле, да? Интересно. Вот смотрите, обратите внимание, этот человек, вот еще раз я покажу кадр, я вас прерываю, он говорит, что вот этот знак, туркменский знак, что-то не так поставлено и так далее. Смотрите, и все записывают, включая Меджлис, включая министра иностранных дел, включая министра внутренних дел, включая министра нацбезопасности, все записывают. Это вообще маразм. Поэтому вот этот человек, да, он психически больной. По лицу видно. Мы его должны быстро арестовать и в психбольницу дать сначала. Его исправим, потом его лечить надо. А потом мы его судить можем. Это на самом деле человек психически идиот. Белый город, мрамор, белые машины. Он действительно идиот. Его надо арестовывать немедленно. Убрать с власти, потому что у него есть психические отклонения. Он даже когда говорит, у него отклонения есть.
Он пациент психической больницы. Поэтому вот это все происходит. Поэтому весь маразм, идиотизм, психизм идет. Поэтому чиновники, они что, боятся, потому что сзади стоят МВД, полиция, нас безопасность их заставляет. Это же невозможно. Я вам показал корейские кадры. Он смеется, разговаривает свободно. Ну, там иногда записывает, иногда разговаривает, руки ему жмут. Этот боится даже к людям подходить. Люди не должны даже смотреть на него. Я так думаю, им специально дают блокнот, чтобы что-то записывали, но не смотрели ему в лицо, потому что он боится. Он как психбольница, пациент боится. Он боится людей. Странно это говорить, но, к сожалению, он больной. Я вас перебил, продолжайте, пожалуйста. Вот, ну, честно говоря, согласен со всем, что вы сказали. Как раз-таки по поведению, по речи и по, знаете, по выступлениям бывшего президента можно, как сказать, с легкостью обозначить то, что у него, возможно, есть какие-то психические и психологические отклонения. Вот. И также мы видим по результатам, по всем результатам нашей страны, также понятно, что у этого человека точно все не в порядке. Вот я не знаю, знают ли наши зрители фильм «Диктатор». Этот фильм был снят в качестве абсурда, в качестве просто вот дистопического абсурда, которого вообще быть не должно. Но, к сожалению, как раз-таки главный герой этого фильма, тот самый диктатор, это идеальное описание нашего нынешнего и прошлого президента. Обратите внимание, он что-то говорит, и в машине кто-то что-то записывает. Это вообще комедия. Это надо называть комедия. Это называется выход психического больного в люди. Комедия только так может называться. Потому что все, что он говорит, я вам скажу, если вы послушаете, это маразм. И все это записывают, включая министра иностранных дел, комитет безопасности, министра внутренних дел, министра энергетики, министра каких-то связей, Меджлис Туркменистана, депутаты, там кто только нет, все, кто присутствует, записывают. Вообще этот вопрос даже их не касается. Но они все собираются туда, чтобы записывать то, что он говорит. Это вообще, я не знаю, как это назвать. Это... Поэтому над нами смеются, поэтому они и позорят Туркменистан. Как я говорю, мы выступаем раз в неделю, 2 раза, 3 раза в неделю. Этот человек каждый день с утра до вечера позорит Туркменистан на весь мир. Поэтому кто позорит Туркменистан? Он позорит. Мы только описываем то, что он делает. На самом деле он это и делает. Он эту акцию вот эту вот проводит. Договорите, я вас перебил. Не, вот я опять-таки согласен со всем, что вы сказали, да. Я думаю, что добавить здесь особо нечего, все и так все прекрасно понимают. Но единственное, что меня лично интересует, это как наш прошлый президент и нынешний президент чувствуют себя, когда они исполняют настолько позорные роли по телевизору. Вот я не думаю, что они думают, что народ настолько тупой, что люди не поймут, насколько это абсурдно и насколько это глупо и тупо, то, что они делают. Мне вот просто интересует этот вопрос. А так я больше всего я все сказал. Я думаю, что это моральные изгои с небольшим интеллектом, которые себя восхваляют и любят, когда их восхваляют. Обратите внимание, недавно был эпизод, когда житель Ахалского вилаята, родственник, представитель Чуюк-Тохума, родственник в Мары, поймал какого-то нарушителя и его как бы издевался над его происхождением, над его этим. Это катастрофа, за это сажать надо. Нет, он спокойно издевается, он его обзывает, весь народ обзывает. Это катастрофа. Только за это он должен был сесть в тюрьму или уйти с работы. Он продолжает работать, никаких проблем. И вот это понятие идет сверху вниз. Поэтому, когда я вот был в Туркменистане в 1991 году, был интеллектуальный потенциал Туркменистана, элита была. Там не было такого в правительстве, чтобы кто-то матом ругался, материл всех. Такого не было. Это Ниязов начал. Он начал своих чиновников, да, ругать, на мать их. Они терпели это. Они все терпели. Он их на мать,
как только не ругался, на сестер их, на матерей их, они терпели. И это пошло. И потом чиновники переняли это. А он на них ругается так, они ругаются ниже так, на своих подчиненных. И это пошло. Сейчас мат да перемат в правительстве. И поэтому такие вот нарушения, которые в Марыском вилаяте произошло, он опозорил всю нацию Марыского вилаята, это как бы элементарно для них. Это как бы естественная вещь, это диалект правительства. Он на этом диалекте разговаривает. Это позор. Это просто позор. Да. Можно... Ага. Doговорите. Şu gepin devamı. Айтсын до конца. Bana başla. Benim burada açıkladım da şu... Ayt, Tom Aydar. Menki bura uzağa çeker. Haydi. Вот я хочу тоже вот поговорить насчет темы, насчет того, что произошло в Марийском вилаяте. И очень интересно подметить тут то, что этот сам человек, он как раз-таки сам занимался незаконной охотой, то есть нарушал как раз-таки этот же самый закон, за который он предъявлял гражданину Туркменистана, обычному гражданину. Вот, он находился на незаконной охоте с представителем по природной охраны или что-то такое. То есть я помню, что это был человек рядом с ним, я не помню точно его имени, но этот человек как раз-таки отвечал за вот, нарушение этих прав, и вместе, они все вместе группы нарушали эти законы. Но когда они увидели обычных простых людей, у которых нет ни связи, ничего, и у этих людей даже просто нету достаточно ресурсов на обычное существование, что они вынуждены идти и ловить рыбу, охотиться, чтобы выживать. Да. Они вынуждены заниматься браконьерством, чтобы жить, чтобы продолжать жить и не умереть с голода, не умереть от жажды, чтобы у них просто были ресурсы на обычную жизнь. Я не понимаю, как это возможно в стране, которая занимает 4-е место в мире по резерву газа. Это абсурд. У нас столько газа, столько нефти, у нас столица обстроена из мрамора, который импортируют из Италии, но люди в таких городах, как Мары, вынуждены заниматься браконьерством, чтобы не умереть с голоду. И за это же над ними издеваются родственники президента, называя всю этническую группу марийских людей Кырли-Марли. Это где вообще, как это может быть нормальным? И почему это нормально? Как этот человек все еще остается безнаказанным? Это просто уму непостижимо. Как он также издевался над этим бедным человеком, который просто пытался прокормить свою семью, в то время как этот же самый человек занимался тоже незаконным браконьерством. Я считаю, что это не просто абсурд, я считаю, что этого человека можно даже повесить и не чувствую из-за этого себя плохо. Я думаю, что все эти люди, честно говоря, вот в каком-то году Румыния, они публично, как сказать, executed. Расстреляли они. Расстреляли своего диктатора, честно, честно-причестно, я думаю, что со всем криминалом, со всем преступлением, что нынешнее туркменское государство совершило против туркменского народа, я считаю, у туркменского народа есть полное право также публично расстрелять всех этих людей. Потому что это не просто, это нечеловеческое отношение к людям. Я думаю, что они тоже заслуживают нечеловеческого отношения к самим себе, что будет справедливо по итогу. Вот. Ну, расстрел – это тоже одно из видов наказания, поэтому сначала надо доказать в суде их наказание, а потом это делать. Чаушеску расстреливали, сначала провели собрание, приняли решение, а потом исполнили. Там не просто расстреляли его. Мухаммеда, söz vereyim. Böyle. Burada şu an yani neme qovdatlar aytdı da absurd neme şu devlet o yanaklar görkezden durla yazıp otilla. Şola da bir yana adamlar, şola da bilye. Akmaklığını şu. Yani ola da bir illedip öz gününü görecek kolyarlar. Kırıkçılık verip pul kazanacak kolyarlar da. Yani inni Türkmen devleti dargadı. Şona da bir misal görkezecek. Şu Berdi Muhammed'in propagandasının direk sistematı eyyem yıkıldı. Dargadı. İnni şun içindeki şu Berdi Muhammedovları mahabatlandırıp şulara
arka dağım, ay Hacı Serdar, ay Şah bolmol deyip duran propaganda sistemati ahlaki biri bilen kırılışıp başladılar. Ben şunu koyayım mı ruhsat verdim. Kulak asın şuna. Tamam. Assalamu alaikum. Şu beynatım ma Cemal Safarova varada kıtlattır gelip başlattı. Cemal Safarova Yakıbı men varada bir topar fantaziyaları, nibulitsaları düz başlanmışım. Murat Beyli. Murat ne hili? Murat sizin bıydığının toyununu giden hılmat etti. Men edin ahlasım olsun. Siz men arada bir toprakları eğretmişsiniz. Men videomu cevap edip Cemal Saparına. Hani Allah deyip ona törene. Hani siz bir eşkeşkeyinizi diye önünüzü 20 sandığa arkanızda 20 sandığa götürüyorsunuz diye. Ay. Başla. Götürüyorsunuz diye. Yıkılayan moğolluğunuz var diye. Men zakat edipsiniz, beni koyyamışsınız. Sesi çıkmasın deyip diye. Menden korksun deyipsiniz diye. Sen baryan moğollarınız var mı? Yaman getirdiler kimdigini. Cemal Saparı'nda forsatman meni haş etken. Kıyılığının toyunda Hemradi Prolon monitorlu gidin bedel ediptir. $88,000 sapar tölecek korktukka tölümen son pulun deyipsiniz. İl toy etse çıktıyacak ya, asit toyunuzda girdecektiniz, kazanacaktınız. Как так можно? За ресторан вы не оплатили, естественно, вам подарили это. Это ради уважения я тоже вам дарил. Вы воспользовались мною, вы вошли в мое доверие, обобрали меня, мой дом, мои машины, мои денежные средства. А теперь почему вы так про меня всякие небылицы, друзья? Это неправильно, Джамал Сапарна. Маңгеттура, маңшы тиктокта neçe adamlar yazıyor. Kıyılığının köynöklerinin pulunu töleğinizler. Sizin öğrettikinen köynöklerinin pullarını töleğinizler. Keştelerinizin pullarını töleğinizler. Мне же все говорят, я же не верю в это. Или это правда? А почему вы про меня всякие гадости воняете и говорите про меня? Вы не имеете права, Джамал Сапарна. Toyunuda gidin çıktıcılığında men koştum. O birinci alınca ayın 3. etajdaki. Şuna men $10,000 remontuna gitti. İn sonunda da men ayın tinken toğuk etek derliydiniz. Şetme gönlüme degdiniz. Eğer şolar ya adamın gönlü degeniz. Ha benim şolar $10,000. Men $10,000 sizin toyunuda koşan dettim. Ha benim şapılmı. Men $30,000 size 600 manatlık sizin dokmaçılı medeni merkezinize bedel ettim. Benim şampulunu. Hava Sapar'da kaydetti. Maksimana ise mesela kimde kaydeden olsa şundan pular. O bedel bana da kaydetti. Yani o sizin идаранов ВДД. Лично под вашим же руководством это же все было. Вы же руководили этим заказом. Почему должен САПАР оплачивать за ваш объект? Вот здесь как раз уже и все доказывается и выясняется, что вы воспользовались САПАРом даже при оформлении. Он же печатал не фотографии своей мамы, а ваши фотографии, вашего ансамбля фотографий, ваши награды ансамбля он печатал. А почему должен САПАР оплачивать? У меня все скриншоты сохранены. Джамал Сапар, ну некрасиво. Очень некрасиво про меня такие вещи рассказывать. Чтобы отвлечь внимание аудитории от того видео, то, что я поставил. А что, неправда, что ли? Побойтесь Бога. Yetip parayana Cemal Sapar'ına. Nisip olsa yine sağımlıca yıllardan bir Allah'ımızın huzuruna çıkmadılar. Sevmemedi. Şotayda neyme cevap vereceğim? Instrumentlarınız diye derdi. Muhammed ağa. Anlayamışım, daşar yurtta alın et korkudulayamışım. Muhammed ağa, ben neyme diyeyim?
Ha? Biz Cemal Sapar boyunca aýratyn çykyş edeli. Ya bu bir ulu material. Cemal Sapar boyunca aýratyn çykyş edýär. Ya ulu material da men häzir Gözde inni Ha. Cemal Saparova de berdi gurrum. Gözde gurrum şu hukumet dargadı çüyredi. Cemal Saparova hakkında gözde biz ön aýtdyk şu hakkında. Şu birinci dene qyýdlara kedip Araplara satan, Pakistanlara satan, Türklere satan qyýdlara kedip. Şunu hemme kişi bilýär, bilmediği adam yok. Narkotik satan, narkotik bilen tutulan. Gözde gene de şu tadı gelip. Ondan sonra adam öldürdüler. Adam öldürdüler. Suud bollu. Suudda da dakazat edildi. Yaş tiyatrın başlığı nemen İşan Kulifi itiklep Alişir neme koçesinde şu ta itiklep etajdan kaçırıp öldürdüler. Şolam dakazım hemmeden. Ve innem yine de gelip şu adam ehleki öz düredinin strukturasının içinde 15 tane adamın maşinlerin caylarını alıptır. Türkmenistan'ına göre satın alayan instrumentinin pulunu konvertasiye ettirip uğratıyor diye. Göre vatandaşlar şu yaz oturolla var ya, şu yaz oturolla, sen durak yanak olup durolla. Şolan hemme tağlama için şu tağdı. Yöne şu tağlayan adamların ıkbali ehleke yankıda şolan biri. Şulam üstü bilen pulalan da deden. İnnem şu çıkışçıynem. Ya şu ölmeli olur. Ya da Cemal Saparova ölmeli olur. Sebebi birden birini gitmeli şulam. Şol için bu vatandaşımı ben aytacak olayan dadım. Doğru düşüp durdum. Yani inni gelip şeydim, ayttım. Eğer Türkmenistan'ın içinde olsa kaç yotadı. Seni öldürüyorlar. Bula inni birini kırıp başladılar. Vatandaşlar. Şu kovu priznak. Şuna verilen medalla, şuna veren atla, Türkmenistan'ın yaşlılık deydi mi, gördüydü mi? Hemmesini şu haramdağdalı verdiler. Şu haramdağdalı. İnni şuna da övlerini birini ip başladılar. Şol için vatandaşlar çal ayağa kalın, şu hükümetten dinmeli. Şu haramdağdalardan dinmeli. Şulan bizim halkımız, vatandaşlar, şulan hemmedi bizim vatandaşlarımız şu yurdun eyeleri. Yöne şu sistema şeyle bir kurnalan, şuna yakınlaşan, şunun yana haramdağda oluyor. Gelin inni biz öz vatandaşlarımızı haramdağda etmeyelim. Şertler etmeyelim yurdumuzun içinde dine haramdağdalı binamızlı etsin. İnni bizim halkımız birini övler düşman olup başladılar. Şun hemmesine tebeven belli. Şol için bana o bir tuvar haramdağda Moğollarla halkı günahkar edip beygirip eyle ayarları etmeli gözleri kör yani görüp otuyla. Bir tane maşin haramdağda terbiyeliyor Türkmenistan. Şollara gözleri körmeyin. Şu maşin haramdağda öndürüyen görüp otuyla şu maşini düzen adama sesini çıkaran akla. Kaytan barıp şuna dua etiyerler haramdağda. Şu haramdağdılığın yüzüne tükürün. Cemal Saparova'nın yüzüne tükürüşmü diye. Şulan hemmesen betbakt oluyor. Türkmenistan'ın birinci ahuniyene o türmede öldü. Ne yazı yanına Moğol'la olup veren Özbek bana. Türmede öldü. Şol için vatandaşlar şuna yakınlaşan adam dine ölümüyle mutarıyor. Hükümetin için ne ki işleyerler. Özünüze gelin. İnni halkın nasıl iğnesi görüp otuyorsunuz. Şu zatlar görüp otuyorsunuz. Ben çıkaramak şunu. Şunu avtomat koyup şu zatlar diydiremek. Övleri çıkış edip başladı. İnni halkın ne değil etti şu. Mekteplerde Muhammed Düğücü Murat varıp onlara pul vermem divaydana övleri verecek deyip başladılar. Kollan şuları. İşlemen şu haramdağda. Pul verme diyen işinin tersini edin. Halkı kollan biz şu haramdağdan dinliyor. Attoğlu diýen hamdan biz baram egerde köçe çıkıp öz hakkımızı goramasak şu biz tutsak etmesek şu biz bara katastrofa eýem eltdi. Mundan beter katastrofa indi bolmaýar. Biz dine mundan beter yani şu ýolda gider.
Şoň üçin watandaşlar biz galmaly. Başgalaç ýok. Her 5-nji gün siz meçitlere barıp başlamaly. Öňküňiz ýaly. Meçitlerden biz ýanky ýörep başlar. Şoň üçin biz galmasak düzelmeýär. Ol men terediyen New York'ta, Amerika'da wraçlar çykyş edýär, türkmenler at kazanıpdylar, zat etdiler. Sen näme kazanay? Pul kazanay. $350 milyon utay loteriýada, Amerika'da, Ýewropada tapawul ýok. Giýje günni seni maskara edýän, giýje günni seni bütün dünýäde ýanky awrany ýykýan atal ogul. Giýje günni. Sen häzir Amerika'da çykyş edip, zat edip bir ulu atış edäý. Sen türkmenliň aýryp bolany goýan. Sen doğulun Türkmenistan'a. Hökman şöyle bir hemen bilýän Türkmenistany. Ine şöyle atal ogul var diýip sen awrany dökerler şöyle. Şoň üçin biz birinji bilen fundament çözmeli. Fundamental şul Gurbany Berdimuhammedow tutsak edilmeli ve jenaýat işlerine suud edip halkyň ona jogap bermeli. Serdar Berdimuhammedow tutsak edilmeli. Halkyň ona jogap bermeli. Näçip 3 ýylda edilen zat ýok. Näçip adamlar magazyndan et alyp bölýärler. Näçip gytçylyk var. Benzin özümüz 2 zavodda çykarýar. Näçip benzin gytçylyk var. Näme? Mardan benzini Özbekistana ýa bir ýere akıtjak bolsaň jüýüňe sakyp akydyp bolýarmy? Ýok. Sisternalar akyp gidýärler. Niýe kanunlar? Hani polisiýa, hani MHM, hani ýanky prokuratura. Bir aktivist Amerika'da ya da Türkiye'de bir zat diýse, ýerinden bütün MHM'nin bütün organları alýar. Ýürüte brigada gelýär, şonu tutup alyp gidip terrorist ýaly Türkmenistana gitmäne. Näçip ol sebäbi hakykat aýtdy. Näçip marda benzin ýok. Hani häkim näçip basylan ok. Näçip şöyle nefti bazan başlyk basylan ok. Hani nevitler, hani ýanky nevi dönümleri. Olar seýtilmez. Basmaly adam gidip Gazakstana medal alıp dur. Men döwletim gül ýalyp, bütün dünýäni allar. Şu zatlar bet etmeli. Biz psihbanitsadan çykmaly. Türkmenistan psihbanitsa däl, normal döwlet bolmaly. Ösýän, ýanky ýaş nesilleri, bilim alýan, ösýän, şunky eýem ýaşly adamlar olaň şertleri bolmaly. Bizim geljegimiz, bizim ýanky ýaşly adamlarymyzyň şertleri bolmaly. Bizim geljegimiziň şertleri bolmaly, geljegimiz bolar ýaly. Onuň üçin görüşmeli. Ananyň bir türkmen dünýäde, bütün dünýäde, bütün ömründe entek öz azatlygy üçin görüş gören. Her wagt biz Sowet Soýuzynyň ýanky nimeleri üçin beýik watançylyk urşuna wepat boldyk. Hanlar üçin, begler üçin wepat boldyk. Ýani özümüz üçin bir gezek, bir adam ölüp gören ok, görüşüp gören ok. Goý bolsa edeli o görüşen alalar artyrmaly. Wagty geldi. Häzir al bilmesek şu tolkunna, çalışma tolkunna biz al bilmeýär. Ananyň şul haramzada güýjer, serdar diýilen zat. Ol Gurbanydan beter bolar. Ol gyýyz dogan wa ola serdardan beter. Psihbanitsaň zaweduşy alyp bolar. Ananyň Türkmenistan psihbanitsa däl, dwaynoy psihbanitsa bolar. Şoň üçin biz çözmeli şunu. Çüýrük dokumy hökümetden aýyrmaly. Çüýrük dokum bütün Türkmen halkyna jogap bermeli. Bir-birden. Hemmesi ýegen nidi, dogan nidi, özü Gurban Guly arkadagy diýdi, arkadagy serdar diýdi, alawaýlary, atlary hemmesi jogap bermeli. Bolundy. Muhammed ağa, ruhsat berseň şunu bilen biz tamamlaýaýly. Inni ýa bir saatdan eşdik. Nazar aýtjak dadyň bolsa goşup bilersiň. Я совсем согласен то, что вы сказали. Я думаю, что надо уже больше даже усилий прикладывать к тому, чтобы поскорее поменять народ, поменять их мышление. И вот как вы сказали, Мурат, знаете, вот наш народ погибал в войне в Советском Союзе и во всех возможных местах, но люди пока еще не погибали, борясь за свою личную собственную свободу, за свободу их земли, их семей и просто их права. Я считаю, что даже если вот будут жертвы, я думаю, что это будет всегда стоить того, потому что всегда мы будем бороться за свою свободу.
И мы будем бороться против тех людей, которые совершают преступления против туркменского народа. Поэтому я поддерживаю. Я считаю, что мы должны уже вставать прямо сейчас. Я не думаю, что есть еще время для ожидания. Времени уже нет. Правильно говорите. И кто встанет, и кто погибнет, он будет героем. Да. Потому что это во всех народах. 200 лет назад Америка потеряла очень много людей, чтобы получить свою свободу. Франция, любая европейская страна, Литва, Латвия, любая страна, Грузия, Украина потеряла своих драгоценных людей, своих героев, но она добилась свободы. И они стоят, и сегодня они умирают, украинцы стоят за свою свободу, независимость. Мы еще ни разу не стояли. Нам независимость вот так вот сверху дали, и потом Путин пришел, сказал: кстати, у вас нету независимости, я контролирую вас. И эти, значит, руководители под Путиным лежат. Что Тем Путин более скажет? больше потеря. Bizim ölüyenden tanı köp tem Украинa'nın Мы больше oluşundan потеряли ölüyor. людей, мы не брали независимость, но больше потеряли людей. Если мы взяли бы независимость, бог с ним, мы потеряли 100, 200, 300 людей, да? Но сейчас не брать независимость, мы как рабы в месяц теряем из-за этого режима 150 человек минимум. Из-за этого режима умирают. Вот возьмите Балкан, сколько людей отравилось. Там есть и смерти есть. Там не говорят. Türmelerin içinde ölüyorlar. Daşarı Тюрьмах yurt умирают. ölüyorlar. Да, поэтому мы теряем этих людей. Avariyeden остановить. ölüyorlar. Avariyeden. O. Надо это остановить. Я Из-за согласен. режима, Да. да, из-за того, что они финансируют свои непонятные проекты, не ремонтируют дороги. На дорогах люди разбиваются, умирают. Другой президент был бы, он эти дороги отремонтировал бы, эти люди не умерли бы там. Особенно вот эта Ашхабад-Дашауз. Эта дорога, она вообще... Там всегда, каждую неделю кто-то умирает. Это из-за режима. Они воруют, строят непонятные объекты, какой-то город Аркадах, который не нужен. Они строят мечеть за 450 миллионов, не чтобы дорогу построить. Сохранять еженедельно жизни людей, которые погибают еженедельно. Они же это не делают, да им наплевать. При том, что люди в Балкане отравились, умирают, нету бензина, люди уже в школах бастуют. Этот идиот идет в Казахстан и получает медали и хвалится. Вот это и есть тупизм этого режима. Вот это и есть, что они в другой реальности живут. Они живут в своей реальности. И не хотят воспринимать реальность народа. Им плевать на народ. Мы должны встать один раз и доказать, кто такой народ. Aydan Muhammed Yani bir zatın üstüne göne deyip geçtikte şol bir qowzat men yani neme Türkmenistan Aziya İslam devletlerinin olimpiyadına şu ispiyesiga talan adamlarını çağırdı. Pulu yok tölemene. Görün vatandaşlar gönder bütün İslam devletlerinin ödem Saudski Arabiya'da Riyaz'da, İminli Riyaz stoliçasında çempionat geçiyor. Şuna var adamla diyeceğini dehmet çekip bütün ömrünü koyup okuyun. Şuna tayinlanıyorlar. Bu karamda bir prikaz bilen hemmetini izne kaytıyor. Bir tane Ermeni kalıp duruyor ortada. Güdümçi. Kalan hemmetini izne getiriptir. Şu karamda indi şolun raskodun tölemeye pulu yok. Vatandaşlar bağ yurdunu nire getirdiler. Görün. Bizim yaş oğlanlarımız, bizim umutlarımız, bizim yurdumuzun baydağını dünyada kaldırmalı nemele. Yoksa neme gerek stadyon, dağıt neme gerek. Bütün ömrünü şuna bağışlayıp, dehmet çekip, umut bilen dünyada Türkmenlerin avrayını aldılar. Özümü dünya tanıdırmayan adamları bir haramdadan prikazıyla izne getiriyor. Görün adamlar, şunu görse var ya, eğer başka bir devletli olsa, şovun var ya prezidentin ayrıyalına. Halk kalp şovun ayya. Sportsmenler çıkıp ayya, yine biz geldik şöyle tayarlandık. Bir yıllap, 2 yıllap tayarlandık. Bizim yankı vaktimiz herhalde çıkış etmeyene. Biz alıp kayıttılar, biz çıkışa medallarında yok. Özüm pazor, hemmesi gen alıyor, olimpiyadının kurnayıcılığı gen alıyor. Türkmenistan ne elli? Özü yüz neçe tane adam. Şunun pulunu tapana gen alıyorlar şunu.
Muňa diktatura diýlen, men ýalňyza görkezdim. Iň dünýäde erwet diýlen diktatura, ýa-ni Demokrat Koreýanyň ýol başdy. Nähili arkyny gülüşe öz halky bilen gelipdir. Bular öz halkyny okýanlar. Hudaý saklasyn. Muhammed ağa, şunun bilen biz tamamlaýaly efiri. Bolýa. Nazar aýtjyklaryň bolsa aýt, tamamlaly. Я все, я вот все сказал то, что хотел сказать. Окей. Спасибо вам за участие. Всем спасибо за нашу поддержку, вашу поддержку. Спасибо за то, что вы даете нам советы, пишите комментарии, делитесь этим видео. Надо делиться, не останавливаться, надо писать комментарии, надо показать, что вы живы, что вы есть. В противном случае режим будет только усиливаться. Вот этот идиотизм, психиализм, психическая вот эти вот ситуация в Туркменистане будет только увеличиваться. Поэтому мы должны с этим бороться. У нас другого выхода нет. Если мы хотим, чтобы нас уважали, если мы хотим быть свободными, если мы хотим свободно приезжать в Туркменистан, выезжать, мы должны бороться за это. К сожалению, сегодня надо бороться. Поэтому на этом мы заканчиваем свой эфир. Я всем желаю крепкого здоровья и до следующих встреч. Хош сау болуңуз, hormatly iýleşler. Sağ olun vatandaşlar.